Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde biraz tarih barada durup geçmek isledik. Hususan Türkmen adynyň gelip çykyşy barada we Türkmen sözü barada kadim kitaplarda nämeler diýilipdir, şu barada durup geçmek isledik. Birinji bilen musulman doganlar, tarihi bilmek möhümdir. Şonuň üçin islam alimlerimiz hem tarih barada kän kitaplar ýazypdyrlar. Biz türkmenler tarihimizi bilmäge has ähmiýet. Çünki ýakyn tarihimiz bize SSR'de ýalňyş öwredildi we tarihimiz ýöýüldi, bozuldy we ýakyn tarihda ýaşap geçen ata-babalarymyzy ýamanlap, garalap, basmaç diýip, biýsowat, galtaman adamlar diýip ýigrenirdiler. Kadim tarihimiz barada bolsa ýeterli derejede kitaplar çap edilmedi. Netijede o tarihinden, dininden bihabar, Orslar, komünistler bize gelip adam etdi. Türkmenler jahil, biýsowat, wagşy halk eken diýen ýalan düşünje inandylar käbir kişiler. We tarihi bilmekden maksat musulman doganlar ataň babaň bilen öwünmek däldir. Tarihi öwrenmekden maksat öz aslyny, geçmişini bilmekdir. Tarihte bolup geçen dogry we ýalňyşlardan netije çykarmakdyr. Tarihimizi bilmekden maksat ata babaň bilen öwünmek däldir. Çünki Allah Taalaň gatynda insanyň gymmaty milleti bilen, asly bilen ýa-da ata-babasy bilen däl musulman doganlar. Takwalygy bilendir. Bir kişi her näçe Allah Taalaň dinini edýän bolsa şonça takwadyr we şonçalyk Allah Taalaň gatynda gadry bardyr. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerimde Hucurat suresiniň 13-nji aýatynda diýär: "Ya eyyuhan-nasu inna halaqnakum min zakarin we unsa we ja'alnakum şu'uban we qabaila lita'arafu. İnne akramakum indallahi atqakum. İnnallaha alimun habir." Ey insanlar, biz sizi bir erkekden we zenandan yaratdyk. We biri-biriňiz bilen tanışmagyňyz üçin sizi milletlere we taýpalara böldük. Sizin Allah Taalaň gatynda iň gymmatlyňyz, gadyrlyňyz has takwa bolanyňyzdyr. Allah Taala ähli zady bilýändir we ähli zatdan habardardyr diýär Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Indi musulman doganlar, Türkmen halkynyň adyna seretsek, Türkmen halkynyň ady höküminde esasy 3 sany ad ortak çykýar. Birinjisi bize Türk diýilipdir. Çünki biz türkü halklardan. İkincisi bize Oğuz diýilipdir. Ýani Oğuzlaryň, Türkleriň Oğuz toporundan. Üçüncüsü musulman doganlar bize Türkmen diýilipdir. Türkmen sözüm Oğuzlara musulman bolanyndan soňra berilen addyr. Bu Oğuzlaryň hemmesiniň İslamy kabul etmegi bilen Oğuz ýerine Türkmen adyny ulanyp başlapdyr. Her biriniň musulman doganlar gelip çykyşy barada aýry durup geçsek, Türk ady we Türk kowmy barada tefsir kitaplarymyzda we tarih kitaplarymyzda Türkü kowmlaryň Nuh aleyhisselamyň ogly Ýafes adly oglunyň neslidi gaýdylýar. Türkü kowmlaryň Nuh aleyhisselamyň Ýafes adly oglunyň neslidi gaýdylýar. Tefsir kitaplarymyzda we tarih kitaplarymyzda. Misal üçin Kur'an-ı Kerim'iň Saffat suresiniň 77-nji aýatynyň tefsirinde, tefsir kitaplarymyzda, tefsir Kurtubi'de, tefsir İbn Kesir'de, tefsir Tabari'de, tefsir Bagawi'de we başga da tefsirlerde Nuh aleyhisselamyň Sam we Ham we Yafis adly ogullarynyň bolanlygyny we tupandan soňra dünýädäki halklaryň şol Nuh aleyhisselamyň ogullaryndan önüp ösenligini we Yafis adly oglundan türkleriň dörenligi, türkü kowmlaryň dörenligi aýdyp geçilýär musulman doganlar. We bu barada tabiinlerden, biz tabiin diýip kime diýäs musulman doganlar? Sahabany görenlere, ýani peýgamberimizi görenlere we iman edenlere sahaba, olary görenlere näme tabiin diýäs. We bu barada tabiinlerden Said bin el-Musayyib'in sözüne aýdyp rahimahullah'ın sözünü getirýärler şu tefsir kitaplarymyzda. Delil hökmünde. Tarih kitaplarymyzdan Bidaya we Nihayada İbn Kesir'in we El-Kamil fi-Tarih İbn el-Asir şu maglumatlar aýdyryp geçilýär. Türk dilli halklaryň musulman doganlary iň gadymy sözlüklerinden biri kabul edilýän Diwan-ul Lugaty Türk'de Mahmud Kaşgarlyň ýazan Diwan-ul Lugaty Türk'ünde Türk sözü barada Mahmud Kaşgarly şeýle diýär: Nuh aleyhisselamyň Ýafes adly oglunyň diýe Türk diýip bir oglu bolanlygyny
we türk kowumlarynyň hem türk halklarynyň hem şol türk atly oglundan dörendigini bellep geçýär. Bu ina musulmanlygyna türk adymynyň gelip çykyşy baradaky gurru. İkincisi diýdik biziň adymyz Oğuz. Oğuz adymyz nerden gelipdir? Mahmud Kaşgarly ýene de şu kitapda ýani Diwan-ı Lugat-ı Türk'te Türk halkynyň asly barada Nuh'un ogly Ýafasyň ogly Türkden gelýänliklerini aýdandan soňra iýiz ýanyndan türkleriň bir näçe taýpalara bölünýänliklerini we Oğuzlar hem şol taýpalardan biridigini aýdyp geçýär. Ondan soňra Mahmud Kaşgarly ýene şu kitapda Oğuz sözüni açyklanna şeýle diýär. Oğuz bir türk taýpasydyr. Oğuzlar türkmenlerdir. Bular 22 topordur diýär. Her toporuň öz alamaty we mal garalaryna basýan öz tagmalary bardyr. Biri-birilerini bu alamatlar bilen tanaýarlar diýär. Ene bu da musulmanlygyň Oğuz adymynyň gelip çykyşy. Üçüncü biziň adymyz näme diýdik musulmanlygyň türkmen sözi. Türkmen sözi we türkmenleriň musulman boluşy barada musulmanlygyň türkmen taryhy barada möhüm kitaplaryň biri bar. Profesör Doktor Faruk Sümer tarapyndan ýazylan kitabyň ady Oğuzlar, Türkmenler. We ýene de 5 sanak profesör doktor bolan kişi tarapyndan öwga münasip bolan we Oğuzlar we Türkmenler barada ýazylan en möhüm kitaplaryň biri diýip öwlen kitaplaryň biri. Şoň üçin türkmen taryhy barada gyzyklanýan doganlarymyz Türkmen okumaly kitaplarynyň biri hem Faruk Sümer'iň Oğuzlar, Türkmenler adly kitabydyr. Şu kitapda Faruk Sümer kitabynyň 72-nji, 79-njy, 80-nji sahypalarynda şeýle diýär: 10-njy asyryň başlarynda türk halklaryndan ilkinji bolup islamy kabul edenleriň türkmenlerdi anykdyr diýär. Ýani näme bütün türki kowumlaryň içinde 10-njy asyrda has taqiqi miladi 960-njy ýyllarda ilkinji bolup islamy kabul eden türk halky kowmu türkmenler şu anykdyr diýär. We diýär, islamy kabul edip musulman bolan Oğuzlary musulman bolmaýan Oğuzlardan tapawutlandyrmak üçin Orta Aziýada musulman bolan Oğuzlara türkmen diýilýärdi diýär. Ýene kitabynyň başga ýerinde diýär, öň hem bellep geçişimiz ýaly ilkinji islamy kabul eden türkler türkmenler bolanlyk üçin musulmanlaryň arasynda türkmen ady musulman bolan türk manysyna ullanyp başlandy. Türkmen sözüniň musulman bolan oğullara berilen atdygy barada şüphe ýokdur diýär. Ýani şundan belli bolýan hem musulmanlar türkmen sözü musulman bolan Oğuz diýmek. Ondan soň diýär Faruk Sümer Gerdidi we Beyhaqi ýaly Gazneli taryhçylar hem Oğuzlary musulman türk manysyna türkmen diýip ýatlap geçýärler diýär. Bu wagtyň geçmegi bilen her ýerde türkmen sözü Oğuz sözüniň yerini aldy diýär. Diýmek, musulman doganlar şol aýdylanlardan belli bolýar, türki halklaryň içinde ilkinji islamy kabul eden Oğuzlardyr we türkmen sözü bolsa şol islamy kabul eden musulman bolan Oğuzlara berilen atdyr. Ene bu türkmen sözüň gelip çykyşy barada. Endi türkmen sözüň manysy näme diýmek? Bu barada da musulman doganlar iki sany garaýyş bar, iki sany düşündiriş öňe sürilipdir. Birinji garaýyş türkmen sözü Türkmenend, Farsçadaky Türkmenend diýen sözünden emele geldi diýen gurrun. Manend Farsçada meňzeş diýmek. Manysy Türkmenend ýani türkler ýaly ýa-da türke meňzeş diýmek. We wagtyň geçmegi bilen türkmen bolup galypdyr. Bu bir öňe sürülen gurrun musulman doganlar. Bu garaýşy Mahmud Kaşgarly Diwan-ı Lugat-ı Türk'te Ebul Gazi Bahadır Han Türkmenler barada ýazan şejere-i terakimasyna bellep geçýärler. Bu gurrunun Mahmud Kaşgarly tarapyndan öňe sürülen hekaýasam bar. Diwan-ı Lugat-ı Türk'te Mahmud Kaşgarly Türkmenler Oğuzlardyr diýär we ýandan türkmen sözüniň gelip çykyşy barada bir hekaýa ýazypdyr. Ol hekaýany gysgaçasy musulman doganlar Zulkarnayn Orta Aziýada bir ýere baranna 22 kişilik bir türkmenlere gabat gelýär. Elbette ol wagt bize türkmen däli türk diýerler. Şonda Zulkarnayn bu 22 kişiniň daş sypatyndan, daş keşpinden türklerdigini tanap, bulara Türkmenend ýani türkler ýalylar, türke meňzeş ýalylar diýenmiş. O şeýdi bize türkmen diýip gysgalyp şol at galanmış.
Bu ne birinci garaýyş musulman doganlar. Türkmen sözüň gelip çykyşy barada. Türkmen sözüň manysy barada. Has dogrusu. Türkmen sözüň gelip çykyşy barada ikinji garaýyş musulman doganlar Türkmen sözüniň Türk iman sözünden emele gelenligidir. Bu barada İbn Kesir Bidaya ve Nihayede 11. cildinde şeýle diýär: "Summa dakhalat sanatu 49 ve 300." Sonra diýär 349-njy ýyl girdi diýär. Hicri ýyl. Ondan soň şu ýylda bolup geçen zatlary aýdyp geçenden soň şolaryň içinde şunu hem diýär: "Wa fiha aslama min at-turki 100,000 harqa fasummu at-turku iman, thumma khuffifa al-lafzu bizalika faqila at-turkuman." İbn Kesir diýär, "Wa bu ýylda, ýani Hicri 349-njy ýylda diýär, türklerden 200.000 çadyr diýär islama girdi, musulman boldy diýär. Wa olara turku iman diýip atlandyrdylar. Soňra bu söz ýeňilleşdirilip diýär, turkuman diýip galdy diýär." Wa ýene-de Qamusul Muhitda Arap diliniň sözlügi bolan Qamusul Muhitda köne kitaplardan Lil-Firuz Abadi diýen muallif ýazyjy tarapyndan ýazylan kitap. Ol hem türkmen sözüni düşündirende şeýle diýär: "Et-turkmanu biz-zammi fajaylun min at-turki summu bihi li'annahum amana minhum 100,000 fi shahr wahid faqalu turku iman thumma khuffifa faqila turkuman." Firuz Abadi hem Qamusul Muhitda diýär, türkmen sözü diýär, türklerden bolan bir halkdyr. Olardan ýa bir aýda 200.000 kişi diýär musulman boldy, islama girdi. Şoň üçin olara turku iman diýdiler diýär. Soňra bu söz ýeňilleşdirilip turkuman diýip aýdyldy diýär. Näme musulman doganlar, türkmen sözüň manysy barada öňe sürülen esasy iki garaýyş şul. Indi bu iki garaýyşyň içinde hakykata has ýakyny musulman doganlar ikinji garaýyş. Sebebi musulman doganlar ikinji garaýyşy güýçlendirýän zat arkasynda hakyky bolup geçen waka bar. Emma birinji garaýyşyň, ýani Zulkarnaynly gurrun bir asly we esasy bolmayan hekaýeden ibaret. İkinji garaýyşy güýçlendirýän waka musulman doganlar Faruk Sumaryň hem diýişi ýalyk anyk goşup götürip bilinýän zat näme diýdi? Türkmen ady Türk kowmlardan ilkinji islamy kabul edenlere berilen atdyr. Türkmen sözü diýär başda Orta Aziýa musulmanlarynyň arasynda musulman sözüne manide söz höküminde iman eden oğuzlary iman etmedik oğuzlardan aýyrmak üçin ulanylýan atdygydyr diýär. Hatta bir oğuz musulman bolanda türkmen boldy diýer ekenler. Faruk Sumar kitabynda musulman doganlar Hicri 349 we miladi 960-njy ýylda Türk halklardan 200.000 çadırlyk kişileriň musulman bolanlygyny taryhçylar belläp geçýär diýip Faruk Sumar hem bunu getirýär. Ibn Kesir hem ýa-ni diýdi 200.000 kişilik 200.000'lik çadır diýip Firuz Abadi hem diýdi, Faruk Sumar hem şunu getirýär. Wa aýdýan ýyllar hem näme biri-birine gabat gelip dur. Elbetde Faruk Sumar hem şol köne kitaplardan alyp aýdýar. Wa oğuzlar doly islama geçenden soňra diýär, oğuz sözüniň ýerine türkmen sözüni ullanyp başlaýarlar, emma oğuz atlaryny hem türkmenler ýatdan çykarmaýarlar. Ýani musulman doganlar dersi jemlesek, türkmen halky türki halklardan ilkinji islamy kabul eden halkdyr. O türkmen sözüň manysy iman eden musulman bolan türk diýmekdir. Elhamdülillahi rabbil alamin.